Myrat Mollaýew, birinji noýabrdaky film barada aýdyp beräýiň. A men o barada Söýgi barada däl diýipdiňiz. Hawa. Has ważny temalar barada. Inşallah. Bir aýyň içinde düşürildi diýýär, dogrumy? Hawa, bir aýyň içinde. Ýok, 15 günüň içinde düşürilip, galan 15 güni neme, montaž. Diňe Belet filmde görmelimi ýa? Diňe Belet filmde. Onda adamlar Belet filme tarap hereket ediberiň. Hawa. Ba, neme Belet filmler ýoklar näme etmeli diýip ýazýarlar-da köpüsi. Belet film açmaly başga wariant ýok. Açmaly, açaýyň. Kaçestwini görersiňiz-ä. Rabotaýym, nesip etsin. Sungatda iň kyn zat öz ýoluňy tapmak-da. Öz ýoluny tapan Halypa Leýla Şadurdyýew. Halypa başlaňyz sungata başladyňyz a, şonda kimiň ýoluny aýdarsyňyz? Ýaş şo indi çaga wagtda. Hiç kimiň ýoluny ýolum nämedigini bilemokdym a men. Ýöne özüm çykdym üýtseň. Magtymguly Garlyň başyny şo bilen başlamadyňyz a? Bilmeýärdim-dä men ony. Näme-de ölýän-ä men o diýip. O diýip ölýän-ä men. Gelmedim şu altynjy klasda. Hawa. Şondan-da. Altynjy klas. Soňam näme olar barda. Çuwally diýýärdi ejem dagy diňe. Molla Çäkli bar, Musa dagy bar. Tagan bar. Baha hemmesinden. Ýa nagşy durmuşda gördüňizmi? Ýok. Molla Çäklinem göremok-a. Olar iri ogulmy? Ýok, molla barmykan bilmändirin-a. Bilemok-da. Ömrüň uzak bolsun. Aýdymlaryňyz ýaly uzak ýaşa. Adamlar basym Ýagşy Show Production tarapyndan Ýagşy Show dört çykýar. Ýagşy Show dört näme diýen bolsaňyz bir döwür o Imran Rejep bilen Akyş Halypa bilen o Arsi Mekan ata Espiter dagy bilen şowum hatda ýöne gürrüňdeş bolýan. Şo çykýandyr ýazdyk. Hawa. Nesip bolsa çykýar. Şu aýda montaž gidip otyr. Gyzykly bolar. Alla ýok. Ýagşy Show Productiondan daşlaşmaň. Bize-de sizden ýakyny ýok. Iň işgärleriň içinde ýaltasy mendirin. Oglanlaryň hemmesi ýürek bilen ýapyşýar. Ýürek bilen edilýän işleriň ýüregi Ýagşy Show Productiondyr. Rabotaýym. Sarpadan sizem serpaýly. Şu edilýän sarpadan şoň üçin. Şu wagt indi şu halypalaryň içinde bize-de don geýdirjek bolýarlar. Hakyky. Beh, aýawa-da ýalňyşmaýan adam ýok. Dürs ýalňyşýa ýalňyşanlaryna-da. Döwrümizde hakykatdanam ikiňiz Öz käriniň bir hälem bir diýdik möhürini uran ýigitler jigit öz bolşuny üýtgeşik ile meňzemeýän sungatyňyz bar. O-da redka bolýada adamda seýrek gabat gelýän sungat bar. Halypalara don atylýar halypalara hemme halypalara hemem Myrat molla ýagşa don atylýar howlukma howlukma. Şuny XL alaýda XL. Bolanok diýip dur. XL. Ha getir. Myradyň razmeri diýen olar. Hadi hadi. Az kiçiräk eken bu aýdyň trendiň razmeri. Aýdyň trendiň razmeri. Kiçiräk eken. O, halypa çalşaýlymy? Ine. Kime bolmadyk bolsa ýa-da ol mildirdiň Hitrowkada şu ýoluň ugrunda şu magazin baryp çalşaýly. Ha bolýa. Ýeňi ýok eken-ä bir ýeňi. Jaňly gel-ä jaňly. Senem üýtgeşig-ä gel-an gel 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 jaňly. Birinji gezek gördümde bagşa. Çaýyň deregine marozny getir. Näme ýamanlyk gördüň halypadan näme ýamanlyk gördüň marozny getirip dur Menem bagşa. başda çaý getirýändir öýdýänler o marozny getirip dur özi. Ýok ýok o üýtgeşik. Şuny eredip süýtli çaý etip getiräý haýyş edýän. Kadyr aga originalyny çagyrypsyňyz a. Ýok men sen söz beräý bolmasa men. Men mikrofon berjek şu sapar. Bu garagol jahyllykdan giderin, bu hataly gojalykdan giderin. Bu gün diňe originalyny Çünki diňleýän. men olardan gitmän bilemok, emma seniň ykbalyňdan gitme ýok. Ýeke-tägim ýalňyzym, söýgüme nyşanym meniň. Bahar möwsümi ýetende, damaşyr synlanda. Daşlaşmadym, hoşlaşmadym söýgülim. Şahyr joşa gelse döreder dessan. Bagşy joşa gelse döreder bir saz. Ene ýüregi dek ýürek tapylmaz. Eje öz mährinden döredýär ynsan. ynsan. Sen garrama eje jan, dünýe dursun durasyr, Sen garrama eje jan. Aýdymlaň hakykatdan hem original. Men şu toýuň hemme zady udaçny boldy da, hemme zady dogruja alyp baryşyndan başlap hemme zady udaçny boldy. Üns berdiňizmi? Dymany Sahy Jepbaryň gowy sözi barda, Sazanda bagşy bolma ilki bilen ýagşy bol diýýär. Ol adamlar öňden görji bolanda bir döwür şular ýagşy atly bir. Ol şony aýdyp gidipdir-de men, Aý sen, sen agyr ýük-ow, sen ýük, seň ýüküň agyr janym jigim. Sene ýükmi men? Maňa däl halka ýük sen, men tut pürçük. Adam onda ýöredim men, toý ýerine hasaplaşsa ýöresem men durjak. Ýok, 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 hasaplaşman gitmesin. Ýükümizi ýeňledeýin men onda. Ýagşy dostum uzaklardan Goýdum garyp agyr derde Seni ýatlap agşam erte Men garyby oda goýýan-eý. Kesildi saçyň tary, Indi garyp arman-ary, Men bir misli höwäskäri, Men garyby oda goýýan. Kesildi saçyň tary, Indi garyp arman-ary, Men bir misli höwäskäri, Men garyby oda goýýan. Ýürek aglar çetde durýan Meni öçmez orda goýýan Ýürek aglar çetde durýan Meni öçmez orda goýýan Sag ol, sag ol, ana, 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 hemme çapak çaldy. Hemme çapak çaldy. Bir gadymam kyn zatda aýallara bir agyzdan çapak çaldyrmak ol on sany aýala bir agyzdan çapak çaldyrandan müň sany agalara haýyş edip çapak çaldyran müň esse aňsat-da. Samsyk sözlerin deň görüp tylla, Ýagşyny ýamany bilýän neý ylla, Märekede gezek bermän akylla, Ýerliksiz ýaňraýan näz heläk eder. Halypa, haýran galýan şu goşgyny her gezek biz bilen toýda gabatlaşanda okaýaň. Beýleki toýlarda üns berýän boş ýok ha şu. Okaýan okaýan. Biz bilen gabatlaşsaň şuny okaýaň. Ýagşy. Ýa hemme zat jemlenen-dä içinde ýagşy. Gowynam aýdýa erbedem aýdýa. Hakyky. Şu gowyň gadyryny erbet bolmasa bilinmeýä. Gowynyň gadyryny bilsinler diýip Hawa. erbetlik diýen zat döränmiş kem-kem. Hemmeler gowulyň gadyryny bilse gowulyk Erbetlik äleme inmejek eken diýip. Kim gypjak ylgar eýlär, kim döretjek. Öz yşkyňdan özüm ýakjak, seni Gözelligi bilen şeýle bir sazlaşyk boldy-da, nähili owadan boldy, söz ýok, berekella diýesim gelýär. Sen nur, hakykatdanam sen nursuň. Malades.